Ýurdumyzyň şol sany owa sena toplumynyň işgärleriniň durmuşyna möhüm ähmeti bolan hasyl toý münasibetli geçirilýän dabarlar atnaşlar ilk bilen Owa Hojuluk Uniwersitetiniň Bejitler jaýynyň eýwanyna gurnulan Owa Hojuluk we ady önümleriniň serwisi bilen tanışdylar. Sergide görkezilýän önümleriň köp türlügi we olaryň ýokary ekologiýa talaplaryna laýyk gelmegi hemde ýokumlylyk derejesi her zaman talaplarına dolu laýyk gelýär. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýasyna we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzyň owa senat ulgamyny döwrewaplaşdyrmak kämil hünärmenler taýýarlamak boýunça maksatnamanyň işler durmuşy geçirilýär. Bu aýdylanlary Owa Hojuluk Uniwersitetiniň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergiden hem aýdyn görmek boldy. Türkmen Owa Hojuluk Uniwersitetinde ýurdumyzda giňden bellenýän şany sene hasyl toý münasibetli Owa Hojulukçylary syýlagylaş dabarasy ýokary hormatlyga beslendi. Türkmenistanyň döwlet syýlaglary bilen syýlamak hakynda hormat prezidentimiň gol çeken fermanynyň okulmagy bilen syýlaga münasip bolan Owa Hojulukçylar syýlaglanýarlar. Asırlı däbe görä hasyl toý münasibetli has sapatynyň Owa Hojuluk işgärleriniň döwlet derejesinde sarpylanmagy halkymyzyň taryhyny dowamyna döreden asyrly ýörelgelerini her döwrüň ruhuna laýyk dowam etdirilýäniň nowa taýy beýany urly. Ýokary netijeleri gazanan Owa Hojulukçylara ýurdumyzda giňden bellenýän hasyl toý münasibetli Türkmenistanyň döwlet syýlaglary hemde hormat prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlar goşurly. Munyň özi ihlasy zähmeti bilen ýokary netijeleri gazanýan we belen tepkitler eýilýän Owa Hojulukçylaryň mundan meýlekde tijenip işlemegini şertlendirýän waka urly. Döwlet syýlaglaryna we hormat prezidentimiň adyndan gowşurylan gymmat bahaly sowgatlara münasip bolanlar bu ýeňçedigden özlerine täze üstünliklere ajaýyp zähmet ýeňişlerini uklandyrýan anlatydylar. Erkwatda ýurdumyň Owa Hojuluk podagyna täzeçil texnologiýalaryň sany ulgamyň işen ornaşdyrmagy, dünýäniň ösen tejribesiniň netijeli özleşdirmegi, podagyň sağlaşly ösüşini öpçün diýen şertlerdir. Döwletimiz Owa Hojuluk önüme enerjilerini hemme tarapdan gollaýar. Daýhanlaryň enerjilikli dähmet üçin ýokary derejeli şertler döredilýär. Dünýäniň öňde barjy önüme enerjileriniň kuwwatly we Türkmenistanyň toprak hawa şertlerine laýyk gelýän Owa Hojuluk tehnikalarynyň ýygydyra satyn almagy, kärençi daýhanlaryň ýer, suw dökünler we ýokary hili tohumlar bilen öpüşdürmegi netijesinde podagyň önemçilik kuwwaty hemde oň eksport mümkinçilikleri ýokarlanýar. Munyň özi ýurdumynyň Owa Hojulukçylarynyň milli ykdysadyýetimiň kuwwatlanmagyna münasip goşup goşýanynyň aýdyn tutnamasydyr. Yerlerin hasıllygyny ýokarlandyrmak, suwarynly yerleri netijeli peýdalanmak we suwar suwlaryny rejeli sarp etmek Owa Hojulukçylaryň öňünde durýan möhüm wezipeler hökmüne kesýetlendi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň durly künjeklerine ýerleşýän suw howdanlaryna, akawalara aýyly çemeleşmek, olaryň arasaçylyk derejesini gözewçilikde saklamak meselelerine möhüm ähmet berilýär. Şolar watyň özüne ýurdumynyň mallaşylyk podagyny ösdirmek, oňa alman gazananlaryny ornaşdyrmak arkaly mallardan alynýan önümiň muktary ýokarlanýar. Şunda toplumyň gaýtadan işleýän senagatyna möhüm orun berilýär. Owa Hojuluk podagyna telekeçileriň işen çekilmegi netijesinde önümleri gaýtadan işlemek meseleleri oňun çözülýär. Şeýlekde ýurdumynyň bazarlaryna, sewda nokatlaryna etiň, süýdüň gaýtadan işleýän görnüşlerini meşgulleri barkartýar. Bu arada ýurdumyzda ady howpsuzlygynyň berkedilmegine aýratyn ähmetliler. Munyň özi şany senanyň hormatyna gorulýan dabarlaryň toplumdan häzete eýe bolýanynyň aýdyn beýanyna urly. Soňky ýyllarda ýurdumynyň Owa Hojulukçylary döwlet tarapyndan berilýän ýygydyly gollawyň netijesinde toprakdan bol hasyl alýarlar we üstülip etişdirilýän gök hemde bagçy önümlerini görnüşlerini ýygydyly artdyrýarlar. Munyň özi türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Owa senat toplumyna başlaýan giň meşhur öwretmenler maksatnamasynyň hormat prezidentimiň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde Owa Hojuluk önüme enerjileriniň barha belen tepkitleri eýilimini şertlendirýär. Sahabatly türkmen topragyny ösdürip etişdirilýän gök we bagçy önümleri, ýygymişler ýurdumynyň içerki bazarlaryny dol öpjün edýär. Bu arsa ady howpsuzlygynyň berkedilmeginiň baş şertini emele getirýär.
Ýokary döwlet syýlaklaryna münasip bolanlar bildirilen hormat üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle-de olar owa senat toplumyna döwlet derejesinde öpüşine edilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp önüm bolçulygynyň potalanylma uğruna mundan milekde ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar. Päkim paýgas ummany magtym guly Prag ýylynda bellenýän gazyl toý münasibetli hormatly prezidentimiziň sater paýyna münasip boldum. Sater paý üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýtýan. Supurzatdan peýdalanyp Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagy Gahrman Serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy gazyl bayramy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň zallar sag, ömürleri uzak bolsun. İýil ýurt bähbeli tutýan işleri rawas bolsun. Gazyl toýuňyz kutly bolsun. Meniňem bugün şatlygymyň, begenjimiň, boýsanjymyň çägi ýok. Men hormatly prezidentimiziň döwlet syýlagyna münasip boldum. Şu pursatdan peýdalanyp, öz adymdan, maşgalamyň adyndan hormatly prezidentimize sag bolsun aýtýaryn. Gahrman Arkadagymyzy, Arkadaly Gahrman Serdarymyzy, ähli halkymyzy hasyl toý bayramy bilen gutlaýaryn. Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, belent başlarynyň aman bolmagyny, el yurt bähbitli tutýan tutumly işleriniň rowaç bolmagyny arzu etýän. Hasyl toýlaryňyz gutly mübarek bolsun, hormatly adamlar. Şuň maňa da hormatly prezidentimiň şaher paýyny almaklyk bagyny näsip etdi. Öz adymdan, maşgalamyň adyndan Gahrman Arkadagymyzy, Arkadaly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýan. Goý Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň jarlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. El ýurt bähbetli tutýan tutumly işler elmedama rawaçlyklara beslensin. Hasyl toýlaryňyzdan gutly bolsun. Bugün meniň şadlygymyň, gowanjymyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz biziň deýhançylygymyzyň, görkezen hyzmatymyzyň işimize uly baha berip, döwlet bayragyna nasip boldum. Öz adymdan, maşgalamyň adyndan Gahrman Arkadagymyzy, Arkadaly Gahrman Serdarymyzy sag bolsun aýdýaryn. Ömürleriniz uzak bolsun, janlaryňyz sag bolsun. Bu tutýan tutlaryňyz ruwaçlary beslensin. Toýlarymyz toý ulaşsyn. Men Murwat Trançestepe Geňeşliginiň ýaşaşydy, telekeçi Akylyp nazar geldi. Men kärine çok isteýän pagta buğday hasylyny östürip etýän. Ýylyň oňat netijeler gazanýar. Şuňky bayramçylyk dawarasynda ýurdumyzda tutulýan hasyl toýda hormatly prezidentimiz biziň çeken zähmetimize hormat goýup şaher paý bilen döwlet syýlaglady. Begenjimiň şatlygymyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiziň, hormatly Arkadagymyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Biz daýhanlar üçin edýän aladylar üçin köp sag bolsun aýdýar. Sonra bir ýerde geçirilýän dawarada medenet we sırgy saatlaryň çykyşlaryna giň orun berli. Bagşa sazanalar, estrada edimçilari, tankemde folklor toparlary özlerini belent ruha we senen çykyşlar bilen bir ýerde guralan dawaranyň şatlyk şowkuny hasy artdyrdylar. Ýakymly owazlar we joşguny tantlar medeni köpçülikleriň şäheriniň bayramçylyk ruhuny belende göterdi. Joşguny aýdymdyr saatlarda Gahrman Arkadagymyzyň başyna başlanan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikli amala asylýan asly işleriň halal dähmetiň türkmen topragynyň we mehriban watanymyzyň ähli uğurlary boýunça gadanýan ösüşlerini wasyp getirli. Munyň özi ähmetli wakalaryň ýokary gormaşyk derejesine geçirilmegine toplumlaryň esasa çemeleşilýäniň nowatdaky beýany urly. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde geçirilen dawara berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne ýurdumynyň owa hojalyk podagyny ýetilen sebgetleri we öňde durýan wezipeler atly maslahat bilen dowam etdi. Owa hojalykçylaryň, agronomlaryň we buğra degişli almyşgärleriň, talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda çykyş edenler hemmeleri ýurdumyzda giňden bellenýän şany sene hasyl toý bilen gutladylar. Şeýerden maslahatyň dowamyna ýurdumynyň
owa sena toplumynyň öňünde durýan güzipeler olary üstünlikli ýerine ýetirmeň ugurlary boýunça gadaklanma bildirilýän pikirleşmeler boldy. Ýurdumyň owa hojalyk podogyna zähmet çeken alimler hemde tejribeli owa hojalyk işgärleri podokda gadanylan üstünlikler we anyp balyan döwre we özgörtmeler owa hojalyk ekinlerini ösdürip yetişdirmekde we tohumçylyk işini kämilleşdirmekde almaň öňünde wazy tejribeleriniň ulanışı barada çykyş etdiler. Şeýlede maksatda her iki döwürde owa sena toplumynyň ähli düdümleriniň işini almy sahasy ösdürmek, şunda halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek we dünýäniň ösen tejribesini önemçiligi ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýän barada aýdyldy. Soňky ýyllarda owa hojulukçy alimler tejribeli daýhanlar bilen bilelikde podogy ösdürmeň möhüm ugurlaryny podogyň almy sahasy ösdürmegine görükdirilen çözgütleri öňe sürýärler. Bu bolsa almaň zähmet bilen utgaşdyrmagy esasyna ýokary netijelere eýe bolmagynyň baş şertini emele getirýär. Masalan dowamyna çykyş edenler soňky ýyllarda owa hojalyk podogynyň ösdürmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänini podogy iş ýöretmeň täze usullarynyň ornaşdyrylýanyny aýratyn bellediler. Bu bolsa zähmet önemçiliginiň ilerlemegini, daýhanlaryň hemde marlarlaryň iş şertleriniň gowlanmagyny üpjün edýär. Şeýlede owa hojulukçy alimler netijeli işlemek ilmi açyşlar etmek uğruna ähli zerur şertleriniň döredilýänini, podogyň almy usuliýet binýadynyň ýygyderli berkidilýänini, önemçiligi täzeçil usullaryň ornaşdyrylýanyny gowunç bilen bellediler. Şeýlede olar öňde goýulan wezipeleriň agry bilen berja edilmek uğruna mundan meýlekde zerur tagallalaryň gaýrylmajakdyklaryny anlanyrdylar. Bu ýerde de ýurdumynyň owa hojalyk podogyna zähmet çeken alimleriň tejribeli owa hojalyk işgärlerini çykyşlardyňdan şunda alman gadanlaryna möhüm ornuň degişilligi barada aýdyldy. Bu ýerde bolan maksatda ýurdumynyň owa hojalygyna geçirilýän özgörtmeleriň üstünlikli amala aşyrmagyna owa hojalyk ekinlerini ösdürip yetişdirmekde möhüm ähmiýeti bolan almy sahaslar barada gurrun edildi. Umumman hasyl toý münasibetli geçirilen dawara ýurdumyzda owa hojalyk podogynyň we gaýtadan işleýän senatynyň täze sekbetlerini nazarlayan ösüşlere başlandy. Bellenşýäli podogyň ähli düdümleriniň maddi enjamy bilen binýadynyň berkidilmegi we öňde wazy tejribeniň öňleşdirmegi belen sekbetler eýlemeň esasy şert bolup durýar. Maslahatçylar owa hojulukçylaryň öňdürjülükli zähmetine we ideýan tagallalaryna döwlet derejesinde baha berilýän üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdarymda ýurdumynyň ähli owa hojulukçylarynyň adyndan tüý serekden hoşallyk bildirip sag bolsun aýtdylar.